Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Kemmeler ýatyr ýatynok. Ýokurda ýyldızdan kem tapamok. Kemme zady imitdeýä özü iýenok. Günäleri de berde hiç diýenok. Bagışlayacak galizede hiç de tökünmedi bilenok. Hemme zady ýokdun barıca. Ähli zady renkliýä. İstese de ýoklaýa. Hemmemizi hasap günü toplaýa. Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Dünýäň içinde bize barda atyny, şöhleri kitap insany direk. Gowy hässetli periştelerden ýokurdy. Elbet hässetli iki ýerde ýüzgary. Gizin günäleri görkezler aňyrdy, mysali kino. Gowy elbet aňyrdy, aýlatino. 7-8 cennet, eýäň bile duşuşyp diňe ferdaus. İnuli ardyň bolsun dost ferdaus. Gowy hässetli bedelen işçiler, elbet atlary salgylaýan nefisler. Akıllar bolanor doğru yola girerler. Egnimizde otur iki melek yazıp durul hemme zati. Yokurda bolsa Allah'ıma görüp durul kemme zati. Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Allah'ım bar maňa kömek etjek. Allah'ım bar maňa düşünjek. Allah'ım bar meň sesim eşjek. Allah'ım bar meni düzetjek. Yeah. Rap kanaty bu. Murgabski rayon.